Gepleýär Azatlyk radio. Habarlar gündeligimiz Aşgabatly synçy Amanrat Bugay bilen paýtagtyň wadarlarynyňky ýagdaýy syn arkaly dowam etdirýär. Amanrat, Türkmenistanyň importyň ornuny tutýan önümleri köpeltmek syýasaty öňe sürildi. Emma ýurt içinden hatda sowgan pomidor, alma ýaly gög önümleriň hem Eýran, Türkiýe ýaly ýurtlardan altyn pula satyn alınıp getirilýäni we barha gymmatlaýanyň barada habarlar gelip gowuşýar. Siz bazarlarda ýygy-ýygydan bolýarsyňyz. Edil häzirki pursatda Aşgabatyň bazarlaryna ilatyň gög önümleri bilen üpçün edilişine ähli ýagdaýda. Edil häzirki gün bazarlarda gög önümler ýene gaýry ýokdy we bolanok. Ol gög önümler bar ýöne bellemeli ýagdaý. Paýtagtyň bazarlary inni daşary ýurtlarda ýetişdirilen gög önümleriň, harytlaryň sowdasyny edýän merkeze urulyp barýar kim-kimden. Meselem kartoşka, soğan, pomidor, yarak örümlerin hatta üzümün de käbir görnüşlerinin daşary ýurtlardan getirilmegi bir juda geň alýan ýagdaý. Özüm bahalarym kim-kimden bir keýiň şahyna çykdy diýilýän derece öwrülip barýar. Onda sebäbi şol harytlaryň ýurdun daşyndan getirilýän üçin şol dollaryň gara bazarlaryny ümmetine görä bahalar üýtgeýe edil şunun Türkmenistanyna dollaryň gara bazarlaryny bir Amerikan dollaryny satyn almak üçin 8 manat 9 manatdan satyn alýarlar bir Amerikan dollaryny. Onu satarlaryny bir zerurlugy satyn alýarlar, satarlaryny bolsa 9 manat 20 tenge, 9 manat 40 tenge aralygyna satýarlar. Amanrat, prezident ýyladyşganalary köpeltmek talap edýär. Emma muňa garamazdan şeýle ýagdaýyň saklanyp galmagynyň sebebi näme? Olar bilen awr bellemeli ýagdaý dogurdanam ýyladyşganalar zatlar seýdegrägem bolsa gurulýar. Bular hasylam ýetişdirýärler, ýöne şolaryň ýetişdirýän hasyly bir gönden ön bazarlara düşenok. Bele adamlaryň gurulun bermegine görä telekeçiler we senagatçylar birleşiginiň paýtagtda uly sowda merkezleri bar, berkarar diýen ýaly getirilýän zatlarym şol berkarar ýaly telekeçilerin özüniň döreden sowda merkezlerine getirilýänmiş. Inni esaslı olanı cevap vermeli olsa onu yurtta zayhan yerin eyyetsel onu verilýän kärenine yerini yürüýteler şeň kärenine yerin isläwädin gerek bolsa gök bakçok ekillerini ýetişdirip berdiýän adam ýok tersine ýokardan görkezme berilýär özüm kärenine alýan yerleň tas 96-97% meýdanyna däne hemde gowy şekilde muna aýtmak gerek dogry bir arasında iki bağçılık vaat bilen meşgullanýan firmalarym var. Ýöne şolaryň näme üçin Türkmen mazaryny şolun harydy gelen ok ýa şol gög önümleri planlaşdyrylan mukdarda ýetişdirilip bilen ok ýa-da ýetişdirilleri bir gizlin ýeň astyndan başga ýollar bilen ilata aljylara ýerlenýän satylýan bolmaly. Amanrat, siziň aýdýan sözleriňizden häzir bazarlarda dören ýagdaýy hökümetiň alyp barýan owuzlyk syýasaty sebäp bolýar diýen maňa gelip çykýar. Siz dogurdanam şeýle diýmekçi bolýarsyňyzmy? Hawa sebäbi bizde şeýler bir nurana, hoşniyetli çağırışlar edilýär, hawa talapym edilýär. Ýöne şol talapym, şol aýdylýan hoşniyetli arzuwçylarym edil aýdylan ýerine galýar. Ýurt esasy işe serencam bermeli, işe himayet bermeli döwlet gullukları öz borjun berjäýden ok. Bu bolsa ahyrsyny aýlanýa, dolanýa ýene de ýylgyna berip diýär, bir ilatyň höwes edýän ýa-da zeruret bolan gög önümlerini satyn almagy mümkinçiligini juda çäklendirýär. Galy berse dol gög önümleri ýene gaýrylar bir adamlaryň ýöne karyn doýurmak üçin ýen zatda adamlar haglygam bilen bagly zatlar ýönün işsizlik, azaýlyk, barha günmegünden ýokargalýan, gymmatlaýan harytlaryň bahasyny, ýaşaş durmuş şertini gözüňe getirişimizden hem çylşyrymlaşdyrýar. Aşgabatly synçy Amanrat Bugay bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.